Hümmecaňyza salam mehriban dostlar. Şu videomda bir aýtmak isleýän dogry öňden ver kommentariýa berem dok hiç bir zada öňden ver şunýaly kontent edem ogam. Höwesmem ýok dolunda şu daşyndan bolan situasiýalar görüp bara gürlemen durmak mümkin näl. Nirde şagal, nirde bir haramzada, nirde bir gutoron, fonky, konçunny, milliligi bolmayan narkoş, zaya adamlar halkyna hiç kömegi ya halkyna hiç peýda bolmayan näme diýler çöp düýü diýler seziýalaklara ejesi belli kakasy näme belli binika emele gelen ne türkmençany ne orçan dogry düzgün gürläbilmeýän gotur hakynda video çekedim gelýär. Sen hiç saat ýok yerden muradaga diýlen adama video çekip özüňçe ejeti küntülüğüň edip sen ejeň saňa haram tüýtler tura gotur oturan yerinden bilet men apşeýsini diýetsil näme sen wara men sikimin başy sen düşündiň huýply edeceň 2 manat çörege zar bol purgarçylygyndan namasyny satyp ýörüň gotur sen ne orf ne türkmen dogry düzgün gürläbilme sen kim muradaga kim gotur muradaga ýaşyldyr o Türkmen oğlunun lişne Türkmen ay garawy Türkmen oğlunun Türkmen diýen alnyň Türkde näşedan adamyň bergisini alyp bermek üçin gaty köp işler eden gaty köp adam algysyny alyp berip halkynyň öz milletiniň öz halkynyň oğullary muradaga diýen adam. Diýen bolýarlar saňa haly muradaga seni fake sahypalar olar uje nemede temada da. Goturdo hiçat etmedik adama ýaşlyň ýaşy olar bir fiýle olar ýok hiçat etmedik adama özüňiz oturan ýerde Zerede mod ribята, seredinler nämedin ejeň amedinler ejeň amyna sikinin gotur kellesi. Muzur dogonan ki sen durmuşda näşe adama köme. Sen öz hojoluňa kömegiň ýeten o. Sen hojoluň ekläbilen o. Eger sen akurat näşeýän bolsaň durmuşundan rady bolsaň, beýip wäger görmezdiň oturan ýerinde ejeň men günüm görbilem ok. Men kösenýän men. Sen kösenýän bolsaň sen durmuşda Türkmenistanda günüm görbilmeýän bolsaň, sen maňa nomeryň ber, sen maňa nomeryň ber, men 2 metr ýüpi berjek. Özüň asla öläý günüm görbilmeýän bolsaň düşündiňmi? Muradaga diýen adam näşedan türkmeniň türkde algysyny alyp berip öz halkyna ýylyna ýarap ýören adam, o ýaşylygyny bilip ýören adam, ejeti küntülüğüň etmez, gotur kelle dogonyň sken. Ну вот, ребята, ну скажем так, туда, если немече гурляяң о сен, я türkmençe propaganda etjek bolsaň, ya orçe tutuş düşündiňmi? Garym gatym. Sen gany bolup sen etjek, sen ganyňda türkmenlik ýok, düşündiňmi? Sen gany bolup, sen etjek orf kakyňam näme dogonyň sken men sen. Haramda da gutoran ejenken. Biram şutaýda diýdarmy, daýançmy bir ejet kuntu narkoş we saňyl şeýdip çilim çekip oturup. Narkoman ejen, dolýa baraska, 2 sanjak may kurudyň Thomas gelip problem zok zat. Mätäş ejenken mesen. Hitrovskiň ýen goýup duran, sen mätäşden garyp dogony. Sen mätäşden internetde çykyp açyk dilenen oglan sen çok ýybany. Men saňa sesim çykaramok, men saňa hiç burada men adam geçipdir videoda işte hal işlenem gatny özüne goň ýetýän adam gatnaşma. Sen ýaly narkoman, sen ýaly günni bilmän ýylynyň maýka sorap ýörmesem, men senden 3 baskanjak ýokardadan huýplyot. Sen nä, sen wes tuğmyň wara aňryň bilen bile gapa guledip taň bolýa aýlyk pullar. Siz ýalaklar ala çerçiýle ejen. Iýje çöreňi tapa seret sen şuny ýalak seret. Dronum. Iýje çöreňi tapa seret sen şuny şey durunoz sen wara byýypsy narkoman sen ejeňsken ýogurlap universitetga düşýände berde zonaň panýatsat nerje kolan beýledik biz eýledik sen sikimin başam däliň ejeňsken hiç aşanan bolmaýan sen sebäpge ýere maýkan ýok üstünde ejeňsken oğlu şey titrap za ejeňsken utanan zawam seňim ejeňsken alşer seňim ejeňsken alşer sen maňa da video çekip berdiň özüňçe Huýply edýäňsken. Şu gün içinde näme başardyň durmuşda gurrun bersene, şu gün içinde näme başardyň? Haýy türkmeni 1 manat kömegiň diýdi. Sen ýaly mätäş, sen ýaly garyp, sen ýaly ejeňsken durmuşyndan närady. Huýply günüm görbilmeýän bolsaň, ýene bir ýada gaýdýan. Nomeryň ber 2 metr ýük goýup berjek. Ýaşlyň üstüne topalyp zat edip özüňize pizzet bilen ak nemeslerden bolýan. Zaýa 2 sany ejeňsken, sen diýdarmy näme? Ejet günde sen internetde Türkmenistan içinde arkaýyn oňuň ejetine ýetip bilýän bolsaň, menem sen ýet arkaň ejetini sken düşündiňmi? Sen arkaýyn ýetip bilýän bolsaň, men sen namasyny sken gön ejeň amyny skeniň ogly düşündiňmi? Men sen aýallygonyň gujoklap sken, sen TikTok'daky ejeň paýlaşan, hele ýyňmy, jiglenmi, olaňam ejetini sken men dogonyň. Olaňam gurtune sken ejeňsken. Sen ýurdun içinde arkaýyn şuň ýaly edip bir de söwülýän bolsaň bir de diýänim Hallyja meýle muradaga da bey. Men sen eşiňiz keýin o çort düşündiňmi?
Sen ýaly eşiňizkeň men aýyňa pul төлep gapyda saklaýan ýene oraya da gaýdýan. Narkoman, bıýşy narkoman eşiňizkeň. Ogurlyk edip 10 marsut götürüp gelýär-de bärde zona awtoritet bilen blatnoy ölçü. Çort eşiňizkeň. İýje çöreňi tapaw, huy pilot geýere eşik tap özüňe. Eýleki ade değişli, eýleki näbel eşiňizkeň, ne değişli mix dogunyňızkeň, ne değişli. Alışer mi? Alışersa. Sen emeçiňizkeň, çort. Sen eşiňizkeň oturan ýerde işler deýmediň adamlar ýaman ogodan söýýänler götüňizkeň kançytady. Iki sanyň ogluň var, biram heliň var. Şolary eklep, şolary dolandyryp bilýän bolsaň erkek bolluň bu durmuşda ýok hoşuluňy dolandyryp bilýän bolsaň. O başga temalara girmesen, ejet günti eşiňizkeň näbellisi. Türkmen çogurlaw, Türkmenistan dilinde gurlu. Eger bize bula düşündirjek bolsaň, biziň dilimizde gurlap düşündir. Eşiňizkeň, orsaňa eşiňizkeň gurlaýan diliňe eşiňizkeň. Kançyda başyt günti. Goğulan tapmaklığın ütköşk formulasy ýok, ýöne şu aşakda kaýdanam şolawlanyna ba bolsa, onna bagtsyz bolmarsyň. Birincisi, ejesin sylaýan bolsaň, çağalarynyň ejesini hem sylar. Ikincisi, hökman zähmet söýer bolsaň, mirasy iýip ýatyjy bolmasyň, şonu hor bolmarsyň. Üçüncüsi, sahy bolsaň, kemsinmersiň. Dördüncüsi, ýalançy bolmasyň, allanmarsyň. Beşincisi, iňirdi bolmasyň, gulawetiňden guradylmarsyň. Mertlik, akıl paýhas, güýç gaýrat, erkek oglan ýeňde barbyram gözüňize gelýän zat. Nerden tapmalyp soramaň, bu dünýede özümden bolan oglum ýok. Maňlaýyňyza gowsy ýazylsyn. Halan wagtyň şol adamda kemçilikler hem gözüňe gowy bolup görnür. Halamasaň, şoň artykmaşlar baram bolsa, ýigrenersiň. Şeker mışmışlar doğru bolsa, any wagtyň açyk bolsun. Sen ahyrym bagyryňa bärik basarsın. Sen her gün baratdan çykanda ol çağalar görüp köpep bilmeýäňe gynanýanyň men bil. Salam ol Şekercan. Nawa ine täze turup gedindim. Redme A3 diýip bir daýlan ýeri ýat berdi. 2 milyon geçirdim. 4,5 muallif. Ol Şekercan marmaladym. Sen maňa gen bolup öýme ýyp çykan şoň kopýa nat berzek sana bu matda öýde akrasaňa sowgat alyp berme planla ýürýär zat ýotur. Mana dogalym gowna diýmeli üçin sana bu matda halat tarap bilemek. Ol Şekercan marmaladym. Sen men dogry ýola sallaň. Sen hatyraň üçin men kompýuterlere Windows goýmany öwrendim, Wi-Fi perşik etmäni öwrendim. O kompýuterlerin Wi-Fi internet sazamany öwrendim. Şu adam özgürtü ol Şekercan. Indi sen hatyraň üçin horlanasyn memeliýa. Sen arzu etýän inçebili garagaçly ýigidi gowlasyn memeliýa. Ondan soňra bahana tapmarsın da ol Şekercan. Ol Şekercan. Sen şunçylap öz bagtyň garaşyp indi sen söýmeýän onda kadar kültür oturajakmy? Oturmana da akın var, oturmazlığına da akın var. Ýöne gowy pikirlerini ol Şeker. Enta wagt var. Komentaryalarda belläň.